bar meniň. Ey yaranlar, neyleyin men? Köýen janym bar meniň. Badary weýran bolupdyr, ol dükanym bar meniň. Dowzak odundan beter, ataş tuzanym bar meniň. Işga özüm gurban kılan, bir perwanym bar meniň. Neyleyin tepil gelip, Hindistanım bar meniň. Gül yüzünü kılsa puş ol, ay gün ondan uyolar. Bağ içine girse meger, şuglasından gül solar. Nazar salsa gazap bilen, bu jahan weýran bolar. Ölüler jana girip, bet bagtlar ıqbal alar. Neyleyin ol Arap zıvan, asal zıvanım bar meniň. Gelli evir, qıllı sögüş, suy asman sayıda, behişt erem hasıl olmuş, bu jahan sarayıda. Seyil kılıp geler bolli, Remezanyň ayıda. Dowzaklar behişt bolupdyr, toba eýläp jaýyda. Bu zeminiň üzresinde, lamekanım bar meniň. Külli älem ışky birlen, o dalyp nara bişer. Roýuna muşdok bolupdyr, köwkepler yere düşer. Sergüler gül bitirip, etrapyny gözel üýşer. Cemal üzre hindi hala, hayranlar hayrul beşer. Külli älem gözelinden, ziyat cenanım bar meniň. Kapas içre telmurup, ışkyna perwana men. Bilbil ollum, yetmedim, ol gözel reyhana men. Ser salyp kıllym nazar, bu ışky pynhana men. Işky bilen häkister, bolan natuwana men. İstemez men ol behişti, behişt mekanım bar meniň. Görenleriň gözü doýmaz, görmegen arman çeker. Roýuna maýyl bolup men, tütünüm asman çykar. Bagy içre bolsam hasyl, alnymdan reyhan çykar. Zülpü siýa käkilinden, gözel zerefşan çykar. Zerefşan dahil emestir, nil ummanım bar meniň. Deşte sayyat bolup girse, kutormaz bir maraly. Bent eylemiş bir zülpüne qadir suğan bu hali. Bahiller pälin unudup, sadaka kılmış mali. Bilmenem, canımdami, ol gözeliň hyýaly. Gül roýuna günne ýanyp, inçe paganım bar meniň. Zarma toba kılıpdyr, goňşy gardaş, illerim. Bilbile intizardyr, bağ içinde güllerim. Zemin bilen süýrenipdir, deňzi hadar yellerim. Aýdadyr magtym guly, asal ermişdir dillerim. Arş içre mekan tutan, ajap dessanım bar meniň.